Salam dostlar, men Muhammed Abayev hemde men alıp barçı, diktir ve showman. Şu günkü gepleşigimde men yaş alıp barçılara, ýaňy başlan alıp barçılara käbir maslahatlar bermekçi. Özüň düýün başladym ha. Näme etdiň? Özüň düýün başladym ha. Şonu bara sen aýtmaňda bilýän adam ýok da, gürlemäý da gaýrat kameraly da bamy. Men Muhammed Abayev hemde şu günkü size berjek maslahatlarymda şular aýtdym. Näme etdiň? Onu belläýän maslahat diýdi. Sana deýişdi de, bar kameraň alayda, ne bar bolup bilşinmi ýok? Kameran kim saklaýar? Men Muhammed Abayev hemde şu maslahat. Alo. Bolosy ýokýam, öýdi batyrlar. Awa. Gürleşip boldyňmy? Awa. Dowam edibereýinmi? Sag bolarymyň eskilerim üçin. Bagşlaryň bilgeçden etdim diýsene. Öyle. Dostlar, men Muhammed Abayev hemde täze başlan alyp barçylary berjek maslahatym. İlk öýlen normal operator.